Salam mehman dostlar. Hemmeňizi täze wideomda hoş gördük diýmek isleýän. Şuýda men aýratyn bir tema ünitişe kesim geldi. 3-4 günlükde bilýänleriz bir ýarymaz habar ýaýrady. Hamala hormatly prezidentimiz aradan çykypdyr diýen ýaly gurrunlar. Bir näçe adamlar öz pikirlerini aýtdylar. Internet platformalaryna kommentariýa berdiler. Menim sunugat intelligensiýatynyň wekili hökmünde. Hemem Türkmenistanyň ýaş raýatlarynyň bir hökmünde öz pikirimi aýtmagy makul bildim. Birinciden habar yalan habaryň şeşmesi YouTube'da Erkin Türkmenistan adly bir kanal var. O kanal ýöredýän ýaşlarda aqwel tapar diýerler. Bu ýaşlyň şahsiýeti bilen gyzyklanmaga mende maslahat beremok diýenden sebäbi bir wagtynda ýurtdan gaçyp giden ýaşlaryň biri öz ýurduna peýdasy degmän, hiç şeýlek bir peýda getirip bilmän. Ul olup oňolmadyk. Gepin keltesi Türkmende bir söz bar, ul olup oňolmadyk diýilen ýaşly. Ana şoň ýaýradan habary.